Resulullah aleyhissalatu vesselam aydıptır. Men öz ummatımdan bir adamları bilýän, kän sogaby iş etjekler, kän gawy işler etjekler. Emma kıyamet gününde şoň eden sogaplary ak dağ ýaly bolup getiriljek. Edip bir adajyk bir tozan üfläňde näjere hiç bolup gitýär. Şoň eden sogaplaryny höffedakany tozan ýanyk hiç ediljek diýipdir. Ohum eşitip duran sahabalaryň biri aýdypdyr. Gaýtaýdan ýan kowurdyňy kamil bolsun, açyk bolsun. Bir adamlar boljak, kän sogap bilen, kän derejeler bilen kıyamatda geljek. Ak dağ ýanyk sogaplary bilen geljek. Ohum emma bir tozan üflenen ýanyk hiç boljak diýipdir hemme edeller. Ohum eşitip duran sahaba aýdypdyr, ya Resulullah, bunu bir de açykly bir kim bile biz şolardan bolamaýly bir açyklap ber bir de kimdigini diýdim diye. Ohum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, bulara özüňiz ýaly bir musulman gijiler dagda tesbihany ýaly, namazlaryny okuýaly. Emma bular ştaý görüň. Bulyň bir bernamasy başly adamlaryň. Näme bernama? Fakat gözleşip tuğla bir halvat gelsin ki günah etsinler. Şu adamlardan savulsalı günah ediyorlar da. İza halav bi maharimillah intahakuha. Adam yok bolsa günah edecekten. Fakat adamlardan çekinýärler diýipdir. Halvatda fakat günah ediyorlar diýipdir. Ine bir soraw gelýär. Men ýaşy inşallah Allah köklediğinden açyklap aýdyn. Hala aýtdyk, Resulullah aýdypdyr, bir adam tikenni aýyrdy we kıyamet elinden tutdy. Bu adam dağ ýal sogap etipdir, hiç bolupdyr. Muň jogaby näme? Öňkü adam ömrüni bir ýaxşylyk etmäpdi, tikeni aýyran adam, ol çyn musulman, ýagny günah edipbe özü narahat. Günäsine özü narahat. On eden sogaplar birun elinden tutýar. Emma bu adam mara kim halwatda günah etýär diýe. Bir sogap iş edýär. Onu da bir halwat ýeri gelse, günah var bolsa şo taada hiç kim görmejek bolsa, şoňa muntazir dafa bernamasy şoň üstünde. Ýani edýän günahlarny hiç narahatçylygy ýok. Belki bir halwatda günah iş etipdir da, ýene tesbih sanapdy, namaz okypdy, ýöne gözleşip oty inniki halwat ýeri. Hatsan yine bir halvat yer geçsin, günahı iş etsin, harami iş etsin. Aslen Allah'a ihtiram koymaya deyiptir. Şola adamla sogabı tozan ýaly hiç boljak deyiptir.